dostlar. Bu videonu ekonomika temasında devam eden. Bugünkü temamız inflyasiya bilen deflyasiya näme? Inflyasiya bu haritlaryň, hyzmatlaryň bahalarynyň yzgderli galmagy. Oňa inflyasiya diýilýär. Deflyasiya şoň garşydaşy da bahalaryň gaçmagy. Bu inflyasiya nämeden sebäp bolýar? Inflyasiya pulun köp çap edilmegi netijesinde köplenç duş gelýär. Başga da sebäpleri bar, ýöne esas sebäbi şol. Deflyasiyada bolsa pulun dolanşykdan aýrylyp azalmagyna deflyasiya bolýar. Şol bahalary gaçyrýar da şeýdip. Eger soragyňyz bar bolsa şu temalarda kommentariýada belläň, ýazyň, jogap bereriz.